Türkmenistan'ın rayatlaryny Brest'in Pushkin adyny Döwlet Uniwersitetini okumagy çagyrýarlar. Ardalaryň kabul edişligi başlady. Uniwersitetiniň Türkmenistan'a resmi hyzmatdaş guramasy Smart Recruit dalaşgärler okumagy çagyrýar. Hemde okuwa kabul edilmeýän ähli tapgyrlaryna doly gollaw berýär. Kompaniýa giň hyzmatlaryň çägine hünär saýlamakdan başlap, resmi namalar taýýarlamagy, online söhbetdeşlikden geçmäge, çakylyk almagy we Belarus döwletine gitmäge çenli ähli işleri öz içine alýar. Dalaşgärlere umumy ýaşaýyş jaýyna yerleşýänçä we ýokary okuw mektebine doly kabul edilýänçä ýardam berilýär. Okuwa 25 ýaşa çenli dalaşgärler kabul edilýär. Okuw rus diline alınıp barylýar we 4 ýyl dowam edýär. Hünär ugurlarynyň arasynda muallimçilik, psihologiýa, daşary ýurt dilleri, hukuk, telekeçilik dolandyrylşy, şeýle hem tebigy ilmler we fizika, matematika ugurlary bar. 2026-2027 okuw ýyly üçin okuwyň tölegi ýylla 2600 Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryny düzýär. Okuwa girmek isleýänlere eýe häzirden arda tapşyryp, resmi namalar taýýarlap başlamak maslahat berilýär. Bu babatda siz goşmaça soralar üçin ekranyňyzdaky telefon belgilerini jaň edip bilersiňiz.